garnaşlarymyza kim emhemede işleyen bolsa, halka azar verme, sere sap bol diýmeli. Halk galyp işin görür, öýüň ýakar diýmeli. Hakykatdan hem bolaşar. Ya men maglumatlar alypdym hem ýerlerden. Daşyz galjak bolýar, lewap galjak bolýar gaharda, mar galjak bolýar, balkan galjak bolýar, ahal galjak bolýar. Yetdinmi? Gurban ulu gitmeli. Hiç kili başka varyant yok. Gitmeli. Türkmenistan'a täze saýlawlar bolmaly. Kim saýlansa, şo saýlansyn, ýöne adalatly, mejnarod nabulatly saýlanmaly. Ine şert şeýle. Hormatly wataşlar, şundan efirimizi gutorýas. Egerde Nurjan apa we Serdar aýtjak zadyny bolsa. Hemedatlar aýtyldy. Kanun, adalat, hak, hukuk, demokratiya, tertip, düzgün ve dogurçuluk bilen inşallah ýeňäs nesip bolsa inşallah Allah'tan udajan 2024-nji ýyl 1924-nji ýyl 100 ýyllygynyň başlangyjy täze eýam, täze era düşebitli haýyrly bolsun nesip bolsa. İnşallah. İnşallah amin. Boronu şunun efirini saýak, Nurjan apa diýjek bolsaňyz diýin. Yok. Boldy. Hemedatlar aýtyldy. Bolýan hormatly watandaşlar, biz sizin hyzmatyňyzda, sizin üçin işleýär. Biz sizin azatlygyňyz üçin we bizim azatlygyňyz üçin görüşýäs. Bize kömek edilecek bolsaňyz, bizimle görüşjek bolsaňyz, biz her wagtdan size garaşýas. Hoş sag bolun, indik gepleşiklere çelli. Nesip bolsa rejimiň wagty eýýam geldi. Biz hökman ýarar. Sag bolun. Hoş sag bolun.